Aşgabadyň we Türkmenabadyň döwlet dükanlaryna ösümlik ýagy satylyp başlandy. Nobatlar dowam edýär. Bu aralykda paýtagtyň bir döwlet dükanyna ýumurtga satyn almak üçin nobata garaşýan adamlara polisiýa haýbat atýar. Bular barada Azatlyk Radiosynyň 3 habarçysy 29-njy ýanwarda habar berdi. Türkmenabadyň döwlet dükanlaryna paýta ýagy satylyp başlandy diýip bir ýerli ýaşaýjy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. 1,5 litrlik ösümlik ýagynyň bahasy döwlet dükanlaryna 5 manat, bazarlarda 30-40 manat. Dükanlaryň öňünde alyjy köp, ýöne şäheriň altyn asr dükanynyň öňünde has köp adam nobata durýar. Sebäbi bu dükanyny alyjynyň maşgala agdalarynyň sany barada kepilnama sorulmaýar diýip ýerli ýaşaýjy aýtdy. Maglumat üçin aýdylsa, Türkmenistanyň döwlet dükanlaryna aýlyk norma bilen satylýan ýeňillikli ýymit önümlerini satyn almak isleýän adamlardan maşgala agdalarynyň sany barada kepilnama talap edilýär. Altyn asr dükanynyň öňünde nobata garaşýan adamlaryň sany 500 adamdan geçýär. Bu dükana obalaryň ýaşaýjylary hem gelýär diýip 29-njy ýanwarda habarçy bilen gurrundaş bolan beýleki bir Türkmenabatly aýtdy. Olawa ýerlerine ýymit önümleriniň üçinçiliginiň has agyrlaşanyny aýtdy. Türkmenabatlynyň sözlerine görä, obalaryň döwlet dükanlaryna diňe un bilen ösümlik ýagyndan başga towuk buğdy we şeker ýaly beýleki ýeňillikli önümler aýlyk norma bilen satylmaýar. Obalaryň döwlet dükanlaryna diňe ösümlik ýagy bilen un satylýar diýip ol aýtdy. Habarçynyň maglumatlaryna görä, döwlet dükanlaryna 5 baş bir hojalygy 1 aý üçin 1,5 litr ösümlik ýagy ýeňillikli bahadan satylýar. Şeýle-de 1 aý üçin un 5 kilogramdan 8-9 adamly hojalyklary un 10 kilogramdan satylýar. Bir näçe ýerli ýaşaýjy Türkmenabadyň döwlet dükanlaryna ösümlik ýagynyň satylyp başlanmagyny Türkmenabadyň ösümlik ýagy zawodyna geçirilen derňewleriň tamamlanmagy bilen düşündirýär. Azatlyk Radiosy bu maglumat boýunça Türkmenabadyň ösümlik ýagy karhanasynyň kommentariýa alyp bilmedi. Ýatlasak Azatlyk noýabr aýynda kanun goraýjy edaralaryň lewawyň önümçilik karhanalarına, şol sany Türkmenabadyň ösümlik ýagy karhanasyna derňew geçirýändigini habar berdi. Ösümlik ýagy Aşgabadyň döwlet dükanlaryna da satylýar. 8 belgili dükanyna ösümlik ýagy satylýar. Onuň gapdaly bilen 51 manada 2 sany ady näberli şireli içki satyn almaly diýip bir Aşgabatly gurrun berdi. Onuň sözlerine görä, ady näberli içkiniň ýaramlylyk möhleti, agramy we beýleki maglumatlar aýdylmaýar. Bu aralykda şäheriň bir döwlet dükanyna ýumurtga satyn almak isleýän adamlaryň nobaty döredi. Nobata polisiýa gözegçilik etdi. Beýleki bir paýtagtly habarçynyň maglumatlaryna görä, Aşgabadyň bagtyarlyk etrabynyň kemine we Hojawany Durdyýew köçeleriniň çatyrygynda ýerleşýän 32 belgili döwlet dükanyna 28-nji ýanwar güni towuk ýumurtgasyny satyn almak isleýän adamlaryň nobaty emele geldi. Günüň ikinji ýarymynda dükanyň arka girilgesiniň öňünde uly märeki üçdi diýip ýumurtga nobatyna garaşýan bir adam gurrun berdi. Dükan günürtan ary kesmeden soň saat 2-de adatdaky ýaly öz işine dowam etdirdi. Bir polisiýanyň leytenanty gelip adamlardan dükanyň girilgesinden 10 metr ýyda süýüşmegi talap etdi diýip bir şaýat aýtdy. Onuň sözlerine görä, uly ýaşly bir aýal özüniň diz agyrsyna ýüzlerçe çekýändigini aýdyp ýyda çekilmedi. Polisiýa haýbat bilen onuň egninden itip goýberdi. Uly ýaşly aýal polisiýanyň özüne el degirmäge hakynyň ýokdugyny aýdýar. Men seniň üstüňden arz ederim diýip aýal adam polisiýaga gatyrganýar. Şaýatlaryň sözlerine görä, polisiýa aýal adamyň arz şikaýetlerini äsgermezçilik edip erkekleri haýbat atýar. Erkekler ýyda çekilýär.